Çempionlar Ligasynyň 7-nji tapgyry uly doşuklar bugün hem göni ýaýlymdy. Sport öýçüleriň uly gyzyklanma bildirýän UEFA-nyň Çempionlar Ligasynyň 7-nji tapgyry dowam edýär. Şuň 21-nji ýanwarda saat 22:45-de Galatasaray Atletico Madrid 0-0 Marseille Liverpool toporlarynyň arasynda doşuklar bolar. Onnaky oýunlary Türkmenistan Sport teleýaýlym arkaly göni ýaýlymda görüp bilersiňiz. Bilet film arkaly bolsa saat 22:45-de Galatasaray Atletico Madrid 0-0 Karabağ Eintracht Juventus Benfica, Slavia Barcelona, Marseille Liverpool, Chelsea Pafos, Bavaria Union toporlarynyň doşuklaryny tomaşa edip bilersiňiz. Muň üçin bilet filmiň premium agzalygyna ýazylmagy unutmaň. Oýunlar gece Aşgabat wagty bilen degişli tertipde görkezdiler. Siz haýsy topara jan koýarlyk edýäňiz? Toparyň adyny tesvirlerde belläň.